بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى أما عندن طاعات إبادت لنغدي صالح أمل لنغدي خداي تشين أترشق لنغ ومحبت لنغ و İdi seyidi qurbanına çalan qurbanlıqlığınız, biri-birliğinize mehabbetliğiniz, barışıp gelişelliğiniz, edin ve ediyen öz hakkınızla ve halkın hakkında hayır dualarınız, pek Allah lütfu keremi bile kabul edip de, iman, abruy, izzet, mehabbetten büyük Allah ayırmasın inşallah. Allah Teala kan hacılarımız merhum oldular, dünyadan öttüler. Huday hemmelerini rahmet etsin. Huday mağfiret etsin. Allah Teala onun ruhlarını evliyalar ruhunun içine koysun. Allah'ın aydını olmalı. Onu da dünya Müslümanları hem heyranı koyup hem narahat edip bütün hacılar da narahat olanı müteessifane ve herhal bolcaklardır. Suudi devletinde rahnumayı, adamları rahnumayı diyen zayıfçılığına, apresanilarına ya mesela şu yıkılıp batan adamlarda bir pezişk adamlar yerli yerde dökmesizliğine ve herhal bir umum suratına bir besici kulli imdad resanisini tümmellik ve iyya koyup tahire kalmağı dünya Müslümanlığın bir yüreğin ağırdan da oldu müteessifane. Allah Teala ve herhal dünyadan öttüler bir tofar hacılar Huday qalallarına kuvvet versin. Huday yüreklerine giyinlik versin. Huday sabır versin. Huday qalalları ağzı birlikte, mehabbette, ulfette yaşasınlar. Ve beşşiris sabirin Allah aydiye Kur'an-ı Kerim'de musibet eyeleri hacıda merhum olan ve verdi merhum olan qalallarından çürüyün bir kelime Huday için bir kefler aydeyli. Allah aydiye yaradan büyük Allah Teala aydiye ve beşşiris sabirin ellezine izâ asâbetum musibetun qâlu inna lillah ve inna ileyhi raciun. Musibet yetişenlerine sabredip biz de Allah öğürülüp baracaktır deyip aydiyellere cennet bilen boşluk aytdiği aydiye. Yürekleri kıssa Huday Teala bile yol aydiye ista'inu bis sabri ve salah. 2 rekat namaz okuyup yine 2 rekat namaz okuyup ve Allah'ını zikredip merhumlar yok da olsa merhumu yaradan büyük Allah'a Allah Teala'nın ovadan atları bilen zikredip ya nur ya Allah ya nur ya Allah ya nur ya Allah bu beyleki Allah Teala'nın ovadan atları bilen öz kursaklarına dem vursalar olukan yüreklerine giyinlik gelir inşallah. Peygamberimizin zamanına Arafat meydanına Peygamberimiz hacıda bir hacılan meyri diyetinden mi atından kaçıp boyununu ulup
Dünýeden geçenine Peygamberimiz aýdypdyr: "Fe innehu yub'asu mulabbiyan." Şol adam kıyamatda turannada lebbeyk Allahumma lebbeyk lebbeyk la şerike leke lebbeyk diýip turjak diýipdir. Odullu barha gurrunlarda geçenler adam haýsy ýagdaýda dünýeden geçdi, kıyamatda şoň bilen turýar. Adam haýsy ýagdaýda dünýeden geçdi, şo niýeti, şo amaly bilen kıyamat turjak. Ve Cemerat meydani, Mina meydani, İbrahim Halilullah, İsmail Can ikisinin arasında ala nebiyina ve aleyhimussalatu vesselam imtihana düşüp damağını çalacak bolup duran yerleri ölülerde ihramın eteğinde inşallah günahdan pek bolup arasında olup dünyadan ötüp evliyaların ruhunun içindedirler inşallah. Kıyamatta ihramın içinde dünyadan geçen adam kıyamatta turanda öz başına lebbeyk Allahümme lebbeyk deyip turacaktırlar. Ve ahirinde de öz devletimizde sitade buhranlar, behdaştır, beylik organlar, giyicilerin günlüğü edip bay zahmet çekip ta merhumi öz öýelerini täwil berýänçe o täwil almatyklaryny häzirüne çilip peýgir bolupdylar. Allah Taala ajirlerini versin, padaş versin inşallah. Bir alham 3 kul huvallah okuyaylin yürüyte merhumlardan çüreyim. Oham inşallah pirağı birimiz dua eder. İzinden inşallah sireti başlar. Okuyuverin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خمردانه إلهي آمين آمين can Huday. Huday galallarına kuvvet versin. Huday ruhlarını şad etsin. Huday mağfiret etsin. Huday rahmetine salsın. Huday vatanımızda emniyet bolsun. İlahi amin. İman abru yürüsün. Bereket yürüsün. İlahi amin. İlahi amin can Huday. Rahmetke ya erhamer rahim. Huday ruhlarını şad etsin. Dualar kabul etsin. Eleylin hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yaşayışına Tebuk cengine varyaqa yollu bolan vakialar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 61 yaşında Recep ayda bolan vakia. 2 ay golay ilundan ayrılışıp 30.000 sahabası bilen 1000 kilometre golay barıp oradan o Mısır'ın çöllerine qaşyn uğramakçı boldy. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam ahirki ödünün gazweti ahirin çıkan jengi 61 yaşında. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bärde umumlukda bir aydan kefi var. Ey cemaatler oğlaatın. Laqad taraktukum alal bayda leyluha kanahariha la yazigu anha ba'di illa halik. El-hadis ravahu el-imam Ahmed ve gayruhu. Ey ummatım deyipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Men Peygamberimiz aydiye siz musulmanları ak yollu koyundurun. Ak yollu koyundurun. Yol olsa adam yürüyse öňde giyje gelýärda leyluha kanahariha. Şoň giyjesi dagdy günnüz ýallar deyipdir. Yani men koyun yolumun qaranqysy ýokdur deyipdir. Şodur şu ýagtydyr. Ta ýirek barýança, ta cennete barýança, ta beheşte barýança. La yazigu anha ba'di illa halik. İlla halik. Her kim deyipdir Peygamberimiz. Men şu koyun yolumdan kenara çıksa dargar helak bolar deyipdir. La yazigu anha ba'di illa halik. Menden sonra her kim şu koyun yolumdan kenara çıksa helak bolar deyipdir. Yani näme helak bolmak?
yani dargar diptir. Ey cemaatler, ilunun içini bir tofor dininden daşlıklar, mescitleri adalmağı cemaati, Kur'an-ı Kerim'e amal etyen adalmağı, hicaplar riayet bolmak günmüğün adalmağı qavqulağasın. Bir musulmançılık alamatları zinanı erk adamlık yüzünden gezip görüşünden adalmağı, aya ilunun içine adamların yaşayışının eteğine hamana şu dinen daş olup, pullar kan olup, avadallıklar kan olup, alımlar kan olup, verimlilikler kan olup, aya bereketleri de arttımış adamların. Aya öylün nurları arttı mı? Aya erhili akba nikah aralarında iki doğan ine ata birine mehabbeti artmağa sebep olmuş adamların dininden daşlığı. Ya günmüğün zamanlarda bereket yok bolup, günmüğün vaktlarda bereket yok, cübin pullarında bereket yok. Adam öz öyünü giresin gelene, doğana sataşası gelene, yani iki doğan biri bilen, iki doğanla bile geçse şu zamanla ne oluyor? Gen alınıyor. İki doğan olup bile gelip deyip. Dininden daşlık insanı helak etyendir. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözlerinin derinliğine dayanıp ya beceri derler deyse he orada izaha qalar. İki dünya orası olur. Inni geleyliğin Resulullah'ın yaşayışına şunu değişli bir gurrun näme bolupdyr. Tabuk jengini yollu bolan vakalardan. Felemma emsaw qala sallallahu aleyhi ve sellem innaha satahubbul leyla rihun şadide. 30.000 sahaba mustaqar bolupdyr, joylaşypdyrlar. Gece bir yerde yatmalı bolupdyrlar. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydypdyr, ey sahabalarım deyipdir. Zartçı qıyğıryanı da aydypdyr, yerli yerden qıyğırın. Şu akşam bir qatı yel ösüşüktür deyipdir. Şu akşam qatı yel ösüşük deyipdir. فَلَا يَقُومَنَّ أَحَدٌ مِنْكُمْ إِلَّا مَا صَاحِبِهِ. Bir adam gece yel ösüdüqa yuqori qalmanı icazet yok deyipdir. Hiç kim yuqori qalmasın deyipdir. Yuqori qalacaq da olsa yoldaşını önçek turussun, men bir işim ma, hamana ayak yol dehretsin cayıcak, ya diyemi örcek, ya bir işim ma deyip doğsun turussun, bileceksin. Yekek turmanı hiç kimin icazeti yok deyipdir. وَمَنْ كَانَ لَهُ بَعِيرٌ فَلْيُوثِقْ اِقَالَهُ. Her kim şımahallın yel ösmäke diyetinin düşoğunu qayımlasın deyipdir. Her kim zatçaların qayımdan şıtırsın, yel ösünden sonra hiç kim turmallal deyipdir. İnne Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam özünün qoşunun içini peygamberlik bilen hükm edipdir. Fehacet rihun şedide. Aham yaxşı joylaşıp yatıp başlarlarına, yatarlarına qatı yel ösüpdir. Aham hiç kim turmandır. Çünkü Peygamberimiz turman deydi. Meger iki adam ya münafık bolmalı, şu ikisi ya täze musulman bolmalı. Yoksa sahabalar hiç Peygamberimiz dininden çıkacak değiller. Meger iki adam ya münafık ya täze musulman bolan turupdur. Bir ayak yolsun caydiptir dehrete, bu biri düyesini bu defter görse düyesi yok. Näme Peygamberimiz qayımlı diýende qayımlamanlarda. Ay batı görüntüde ýere kitçe gollip öz ýandan özi zerenligine dayanıptır da. فَأَمَّا الَّذِي ذَهَبَ لِحَاجَتِهِ فَإِنَّهُ خُنِقَ عَلَى مَذْهَبِهِ. Dehretine varyan adam ola boğulupdur. Ya arxavcın bolupdur, ya yelin içinde bir zat barmışdyk, kulası boğulup nefesi gelmeyeni qırr edip yıkılıptır. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a haber verdirler. Men aytmadım mı hiç kim turmasın deyipdir. Turacak bolsa yoldaşı bilen gitmeli deyip aytmadım mı deyipdir. Näme deyip ýeköýde gitdiýär deyipdir. Açık hemmekşi elam edillik deyipdir. Bilinmeyen zat çıktımış deyipdir.
öz dinimizden çürüyüm de halal haramdan çürüyüm, her kim özünden çürüyüm ders alsın ha. وَأَمَّا الَّذ۪ي ذَهَبَ ف۪ي طَلَبِ بَعِيرِهِ فَاحْتَمَلَتُ الرِّيحِ فَتَرَحَتُ بِجَبَلِ طَيِّبِ. O bir diyetin tapmağına gidenine yel onu götürüp bir dağa zınkıttırdı. Yirek düşüptür, bir tayfan bir dağlarının arasına zınkıttır yel. İnhe Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gece hiç kim çıkmasın, yel üstü duqa çıkacak bolsa yoldaşı bilen çıksın deyip, yankı vakıa Tebuk jenginde yolda bolan bir yağda işi. İnne bir kıysacık bir ders va bir ilmma gece yol yürüyenlerden çürüyüm. Müştada aytmasak qalacak bu gördüm. Treli suriyerler, ya yukova, ya kummayın suriyerler, ikinin içinde, ya mesela ajans taksiranendeler ve geceler yolu düşüyerler. O kulak asın Sahih-ul Bukhari'de ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nâme diyor. قال صلى الله عليه وسلم لو يعلم الناس ما في الوحدة ما أعلم ما سار راكب بليل وحده. حديث صحيح. Ey cemaat diptir, ey ummatum diptir. Gece yollarda, karanlıklarda men bilýänimi siz bilseydiniz yeke çıkmardınız diptir. Ey cemaat, ey musulmanlar, ede Peygamberimizin aydiyan sözünü, "Lew ya'lamun nasu ma fil wahdat ma a'lam." Şu gece yollarda men görýän radymy, men bilýän radymy şu adamlar bilse bir adam yeke çıkmardy diptir. Peygamberimiz nehy etipdir. Gece yeke yol yürümeler diptir. Kan kummayın suriyerler ve kan tirli suriyerler ve ölüm sataşallam ha. Fakirle ya hakıllan çaşıptırlar, ya kan yerlerine zerer çekiptirler, ya ahuncan yeke gidip biz yürüğümüz mıdam uğruğlu zindigide necire yaşap görüşümüz bilemdak deyip diye. Hak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aydıptır, gece yeke yol yürümeler diptir. Oha minni, ulqan sonra valiye, bir adam ilm cilisesine geliye, yoldaş tafılmaya. Bir adam çare yok bolýa, kumayinne bolsa, ya ulqan tirlise bolsa, ya hulası yeke ýoly düşmeli bolýa. Onda näme? Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "İza nazala ahadukum manzilan falyaqul: A'udhu bi kalimatillahi tammat min şerri ma halaq." Isqat. A'udhu bi kalimatillahi tammat min şerri ma halaq. فإنه لا يضره شيء حتى يرتحل منه. رواه مسلم. Ey ummatum diptir. Gece bir yerde qalsanız, qaranqıdan, möýmöjekden, arxawjyndan korksanız, iki kelime öwredeýin diptir. A'udhu bi kalimatillahi tamma min şerri ma halaq. Tamam boldy. İnşallah sonra zittedilenden yekece kelime yazarsanız, o ýahtaşyp goýarsyňız. Yani bütün Allah'ın kelimelerinin dirman isteyen Hudaýa şer yaradılan zattan men sakla diýdi. Allah'ın kelimelerinin hemmesine sığınyan Hudaýa mahluk şerlerden sakla diýdi. Her kim şuna iste täturýança hiç tat degmez şoňa diýipdir. Bu eýni şijirek Peygamberimizin mübarek sözü var. Bir adam gün yaşanışını 3 aytar aýsa täden atýança zat bolmaz diýdi. Biz çaresiz ya zarur ya ilim meclisi ya bir korku bolupdyr. Hükmen yürüýmellenärmisin? Gün ýaşdyýa ýoly düşende "A'udhu bi kalimatillahi tammat min şerri ma halaq." A'udhu bi kalimatillahi tammat min şerri ma halaq. A'udhu bi kalimatillahi tammat min şerri ma halaq. Tamam mı? Yoksa da odal geçendir. Kul a'udhu bi rabbil falaq minen kul a'udhu bi rabbin nas. Hükmen 3 qaytar okuýsun. Yollu yine korku yüreğine düşse öwürle sana aydı verdin. Öwürle kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bi rabbin nas. Kul a'udhu bi rabbil falaq awwalan ahirine çeli kul a'udhu bi rabbin nas awwalan. Kur'an-ı Kerim'in sesi bilen hingillenip okuyup dursa hem üstüne ferişte yagar, hem nur yagar, hem rahmet yagar, hem korku yüreğinden ayırlar. Bu hiç tatlı zarar getirip bilmer. Gözüne öwürnýän zat da ayırlar. İnhe Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Tebuk jenginde ýolda bolan waqia we ondan almalqis ol ders inşallah iznat gideýligini. Am erti ýola düşüpdirler.
Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu anh aydiye yollu bariyaka okuyup verelim. فَنَزَلْنَا مَنْزِلًا وَأَصَابَنَا فِيهِ عَطَشٍ. Qazgın hava yollu bir yerde düştük. Hemmemiz katı su soğlu. İçmeye de zat suumuz yok. Hemmemiz tökönlü diyor. Hatta in kana ahaduna la yelheb feyeltemisu ar-rahla fela yerci hatta yadhunna anna raqabatahu satanqati'. Birader susuz olup buqurduğumuzda qurdi şu diye varıp yükümüz gözlep izimizi uğrup gelýänçe şu boynumuz kesilip yere kellemiz qaşşağı diýdik dipdirdi. Beyli quruydu buqurduğumuz dipdir. Şu yükümüze varıp bir zady gözlep izi öwürlüp öz oturjak yerimize gelýänçe ha şu boynumuz döwüljek, boynumuz kesiljek diýip sizre bolardyk dipdirdi. Yani kellesini eňip ýuwaşasdan gelip oturaýaly bolmaly. Hatta inner racul la yanharu ba'irahu feya'tasiru farshahu feyashrabuhu. Am ahir çare tapmany bir neçe diýelin damagyny çalyp şoň içegesin näki diýen saklayan suwlaryny içmeli boldyk diýipdirdi. Diýen içinde içegesinne saklayan suwlaryny o bagryň döwründäki suwlaryny sorup yalap içmeli boldyk diýipdir. Diýen saklayan suwlaryny. Ey cemaatlar, zähmetler çekilipdir ha din için. Ey cemaatlar, kynçylyklar çekilipdir ha. Ey musulmanlar, ey jawan dost. Bir subhanalar, bir naharlar, bir şamlar, bir emniyetler, bir keyifçilikler, bir parahatçılıklar. Ey cemaat, ey jawan dost. Ey dinin çilim kim bagýan ya? Ey eşitip duran, kim dini bagyrny yapmaly? Kim musulmançylyga zähmet çekmeli? Näme diýip musulmanlar bilmeýik bolup kesipdi. İlgünün döwrüň fikretde var. Bir adam gör dini gaýga diýen bolsun. Bir arasynda dini gaýga beren ýaly bir ýerde tapylýa, o da agzalykdan başga iş ýokda. Bilir hakysızda. Öz pirini ujak bolup başgasyny yamanlamallan, öz ustadyny ujak bolup başgasyny ýykmallan, firga döretmelin, hulasa musulmanlar dargatmallanna. Bir din gaýgysynda ýokda, dini gaýga diýen ýanjak bolup kesipdi öldü. Yani deyip musulmanlar beýle bolmaly. İnen musulmanlyň damar oýnanak. Bir togur gelliler, bir togur erkekler oturşýa, käde sataşýa. Musulmançylyk we kafirlikden zat sorak otýlar. Hamana men öz oturşan adamda ol Hudaý ýok diýen, men Hudaý bar diýen. Şu ýagdaýyň içinde näme diýip hiç kim bilmeýän bolmaly. Cemaatlar. Bir ashab-ı kiram Resulullah aleyhissalatu vesselam da içinde ha peygamberimize saylanıp öz başında su saklanmandır haşanda. Hulasa emir qysgajak peygamberimizin mübarek sözüni okuýaýyn. Bir dünýä geçelge ýerdir. Keplep birini galmaz, eşitip birini galmaz. Aşarda bu gurdanlar gulagyna iýilmeýänni galyp bermez. Ýöne ahiret gamymyz iki deýliň. Akmaklar bir ýerde galar gaflatda akıl bolan öz gamyny iýir gider diýen mahtumul işan. Ýaşdaş dost, jawan dost, sen gowglas. Akmaklar bir ýerde galar gaflatda akıl bolan öz gamyny iýir gider diýe. Din gamyny iýir. Bir pikretde gör ýoldaşyň menen men nähili din gamyny iýmeli. Dine kuwat berip beren adamlara kuwat ber. Dini yortup beren adamlara kuwat ber. Hücreleri, mollalara terbiyet berip bilen o mollaň öz üstüne hükmen pikirin ağırt. Zähmet çek, geçer habi ömür. Dünya galjak bolsa ulukon padşahlara galardy ha. Oturan yerini tarihte geçen padşahlar haşy. Men açygyraak aýdaýyn, bir padşahlary geçipdir. Beyli padşahlygyny rahat ýaşaýanmışdyklar. Hamana taxtda otyda öz şu rahat ýaşajak bolup wezir wekillidi bada hemmes taxtyň kapitanyna. Şu taxtyň üstünde mudam öz şähwetini rahat etýänmişdikler. Taxtyň üstünde özleriniň sınjatyny rahat etýänmişdikler. Hamana ahir özleriniň pikri bilen
samsıqlıqda ne forum rahat yaşamalı olacak bolsa ediyenmiştiklerden. Namı nişan qaldım şolardan. Şolun bir sümkü qaldımy? Gitti hemmeler ahiret öýüne gaşyn. Din gamyny iyi. Ýöne men ogluma bir näme diýim, gyýdyma näme, heleyim näme, ärim näme, bir zindagim bir zat, ay bu mahal zindagide şeýle bolupdy diýip özümiz anlamaýlyň. Özümizi güýmemäýliň. Bir din gamyny bolýlyň. Men bir peýgamberimiň mübarek sözüni okuýaýyn. Häzir geçmäýliň bu wurrundan. Ey jemaat, diýen damagyny çalyp içindäki içigiliň suwuny içipdirle sahabalar. Näzir şu wurrun üstünden geçip gitmeli. Ha benle zähmet çekipdirle bolmamışy. Mübarek peýgamberiň sözüni okuýaýyn. Her kim kulagyna saklady utdy. Men igbarrat qadamahu fi sabilillahi azza ve celle harramahumullahu taala alan nar. Hadisun sahih rawahu ibn Hibban ve gayru. Her kim Peygamberimiz diýýäşini Hudaýyň ýolunda Hudaýyň ýoly näme bolýar? Her bir ýoly ki din üstün, şu musulmançylyk ýürüýsün. Allah'ın hükmü yürüyüsün. Fi tariqin yutlabu fiha ridallah feşemilel cihada ve gayrahu. Keda fi şuruh Tirmizi. Katalabil ilm. Şu musulmançılık yürüyüsün. Din yürüyüsün. Allah'ın hükmü yürüyüsün deyip her kim zahmet çekse ve şu yollu yürüyse şu yolla, ilim yoluna, cihat yoluna, musulmançılık yürüyüsün, din yürüyüsün deyip şu yolla iki ayağına tozonsunse Hudaý şol adamy haram elam etdi, şol adam cehenneme salmaryn diýipdir. Hamana ötün akşam gülüpdir, içipdir, ay idik, içtik, gagirdik, nämeleňe geldi. Halal ha gowdatyr, adamy gerekdir o gurrun öz ýerinde. Emme sogabyň din üçin etdigal. Seni kucaklap göwe bermer. Gabrynda da göwe bermer. Hesap kitapda da seni göwe bermer. Sırat köprüň üstünden Maria kaňdy sen göwe bermez. Hudaýyň huzuruna duqaňdy sen göwe bermez. Sen cennete salýança sen göwe bermez. Belki bir tor ulamalar, bir tor ewliýalar aýdýar. Kıyamet gününe adamlar cennete girenden soňra da şu cennetiň miwelerinden hemme kişi ýipdi da şondan alýan lezzetleri de Hudaý tanyşy we dine hyzmat etişine görä lezzet alarlar diýip aýdýar. Amale salih adamy göwe bermez hiç wagtda. Ruhuna pette yaşayan zattır. Ruhumuz gözde Hudaýyň razyçylygyndan, Allah'ın dini yürüýmeden, gafil bolup da dünýeden geçip gidagamaylyň. Pamyk goýulan, kulagy eşitmeýän kulaklar ýaşsyzy eşitsinmi kulagy? Açsyn kulak pamyklaryny. Näme diýip ütmeller şu wurrunlar? Näme diýip dine gidip galsa bilmänşik bolmaly? Näme diýip eşitmänşik bolmaly? Näme diýip gaýrat bolmalylar dinden çyryň? Musulmançylykdan çyryň. Hak Muhammed peýgamberiň ýoly ýürüýmeden çyryň. Aleyhissalatu vesselam. Allah'ın hükmü yürüymeden çyryň. İslamiyet ve Kur'an yürüymeden çyryň. Allah'ın halal ve haram yürüymeden çyryň. Näme diýip dostuň elinden tutmalylar? Näme diýip içerik düşündirmeler? Haramyň zererlerini aýtmalylar. Bibereketçilikler ne kadar ilgun alıp barıya, ne kadar dargatıp barıya, adamlar hawsala olup barıya, din menen iş yoktu adamlar. Emma ey cemaat, dine pulu bilen kömek beriyen, dine dili bilen kömek beriyen, dine ayakları bilen yürüyüp kömek beriyen, şu dinin içine gezip beren hemme kişi bilyenler yaşayışlarına bereket vardır. Bir Hudaýdan mıdam kömek bardır şolara. İn tansurullahi yansurkum. Hudaý aýdýar. Ey adamlar, eger siz Hudaýyň dinine kömek berseňiz, men Hudaý size kömek bereýin diýär. Musulmançylykdan çyryň gaýrat etmeli. Peýgamberimiz aýdypdyr, her kim iki aýagyna tozan negse, yani näme tozan negse, o bir adam maşyn sürýär ýaşaýat tozan negmesin hamana. Ýok, aýagyna tozan negse diýdigi, din ýolunda yürüýse diýdigi. Din yoluna kadam atsa diýdigi. Her kim din yolunu Hudaý üçin ýene aýdyň, onu muny ýykjak bolup, onu muny dargatjak bolup, onu muny ýamallajak bolup,
birini tahrip etjek bolup, birini zaya etjek bolup, onu öwüp muny galdyryp o jürek niýetinde bolmasyn. Ya özüni gowkepliye, özüni alim diýdirjek bolup, bir ulu sowatda adam aýtdy diýdirjek, ýok bu da bolmady. Halis din üstün, şu musulmançylyk ýürüýsün, Allah'ın hükmü yürüýsünni perkim bir qadam atdy, Hudaý wa'de berýär, şol adam haram elan etýän cehenneme girmeler şo diýipdir. Ey cemaat, ol kon kepdir. Ey cemaat, bizim üstümizde fursat başmahal. Ey yaşdaş dost, ikimize fursat şmahal. Ey jowon dost, fursat ikimize. Döwrüňizde ahallanma. Onun goýuny görjek bol, dinini bilmäňşik bolma. La yugadiru sagiratan we la kabiratan illa ahsaha. Hudaýa diye kıyamatda görürsün diye az kan edin işin öwüňde bardyr diye. Men ayağa tozan neyse ve arada var Sahih İbn Habbanna yani bir senetli bir görürüňme aýtmasam boljak der. Men daqiq ýatdaş etdim hyzmatyňda ýetireýin. Gowklasyn. Beynema nahnu nasiru bi ardi Rum fi ta'ifatin alayha Malik ibn Abdullah radiyallahu anhum. Ey cemaatlar, ey musulmanlar, ey Türkmen, ey atababası evliya olup geçen, ey sadalıkta dünyada ma'ruf, hukkasız millet, qarabağrin millet, eceleriniz, mamalarınız, babalarınız, kakalarınız, entek dinin olanını gözlerinden yaş akıp, haramı balıp bolmaz diyen adamların aktık çavulukları, kulak asın bu görürünü, din görürünü, mana görürünü, kıyamet asili qalcak görürünler, kıyamatta da evimizden zammolup çıkacak görürünlerdir. Rum'un Urupan içinde musulmançılık yürüysün deyip bir olukon ertişi İslam yürüyüp baryanmıştık. Bir ertişi İslam yürüyüp baryanmıştık. Hasan Peygamberimiz dünyadan geçenden sonra Hazreti Cabir diyen sahaba da şu ertiş musulmanlığın koşunun içinde bağmış. Yerde Urupan içinde. Rum'un hükmünün eteğide. Aham bir Hazreti Cabir diyen sahaba atının yediyesinden düşüp piyada var yanmış. Aham bunu Malik diyen şol farmanda baş görüptür. Bir Hazreti Cabir piyada var ya atından düşüp. Fekale lehu Malik ey Eba Abdillah irkab fekad hamelakallahu azze ve celle. Ey Hazreti Cabir deyiptir. Uzak yol ne piyada var yan. At berdi, diye verdi, minna deyiptir keyfette. Onda ol iki tiki kefay deyiptir, iki bölük kef. Uslihu dabbeti ve estagni an qavmi bir. Ve semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yakul men igbarrat kademahu fi sebilillahi azze ve celle harramahullahu teala alennar. Bir deyiptir, ulağıma istirahat beriyen diyeme atma deyiptir. Oham başka diyeleri de minemak deyiptir, başka kişi de yük bolamak, mızahım bolamak deyiptir. Öz diyeme, öz atma istirahat beriyen, başkalara da yük bolamak, yani başka kişinin atına da diyesine minemak. Ve bir de deyiptir, men Peygamberimizden eşittim, bir adam Hudaý için iki ayağını tozan sinse, şol adam o da memnu, Hudaý haram elan etti, koy ayağımı tozan sinsinna deyiptir. Oham bir farmandi ertiş qatımına müteessir olupdur. Kefin ulu qan görürün deyini. Oham şunu adamlara nezreştircek qam deyip fikir etipdir. Qava adamlar da bula. İmanlı adamlar, bir çın musulman na bula. Periş demiştik bu adamla. Oham qatınraq öwrek kitipdir. Yankı farmanda baş olup duran. Näme deyip öwrek gidipdir? Mahul öwrek gidip izini özlep qyğırıpdır. Ey Cabir deyipdir. Minna diýäňe näme piyada var ýaň deyipdir. Şoň aýdýan jogabyny adamlar eşitdirjek bolýar. Şoň öz agdyndan eşitdirjek bolýar-da. Dur adamlara aýtdyýmandyr. Ta manzara owadan bolsun. Tarihta musulmançylyk tarihta owadan sabt bolsun. Hat qawa adamlarmışdyk bular. Hat qawa adamlarmışdyk bular. Hat imanlı adamlarmışdyk bular. Hat imanlı adamlarmışdyk bular. Hudaý olar rahmet etsin, cenneti firdevs versin şolara.
Aham gıygırıptır idin vaqt. Ey Cabir peygamberin sahabas, näme piyade gelýän sen niptir? Aham Hazreti Cabir düşünüpdir, ha, bir yankı sözü adamlarımın eşitdiresi gelýär diýip. Hazreti Cabir de gıygırıpdır, yan aýtdym da diýmendir. Gawa adam da bular. Ýöne öwürlä bermeli şikefi gawa adamla da diýip. Yan eşitmediňmi diýmendir. Yan aýtdym ki diýmendir. On bilipdir niyetiniň nämedigini. Salym niyetli adamla da, pällir niyetleri arasynda gawa adamlar da. Gıygırıpdır Hazreti Cabir da. Uslihu dabbati ve astagni an qawmi. وسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من اغبرت قدماه في سبيل الله عز وجل حرمه الله تعالى على النار. Ay diptir düýäme istirahat berýän niptir. Düýäm durdiň jalsyn niptir. Adamlara da ýük bolamak diptir. Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan da eşitdim. Her kimin iki ayagyna tozansyn fe Hudaý ýoluna, Hudaý üçin din ýürüýsün, iman ýürüýsün, musulmançylyk ýürüýsün, Kur'an ýürüýsün dip her kim ayagyna tozansynse, şol adamlar oda haram, oda memnu, şoňa muhr basyljak. Ayağıma tozansın sinniyenliktir. Şu köfü eştellerini atli diyeli var yani din için, iman için oğlun şoklarını koyup barıp urupan içinde gezip veren sahabalar, beylik adamlar hemmesi atından düşüp piyade yürümedurupdurlar. Muhammed rivayet eden aydiye فَوَسَبَ النَّاسُ عَنْ دَوَابِّهِمْ فَمَا رَأَيْنَا يَوْمًا أَكْثَرَ مَاشِيًا مِنْ şovun yanık men piyade yürüyüp veren adamları görmedim deyiptir. Hemmes atından düşüp bir teberdik piyade yürüydüler deyiptir. Sonra minendirler ki insan istifade eder ki ola öz yerine. Emmeş Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözleri yerde kalmasın, peygamberin aydalları yerde kalmasın deyip zahmet çekittirler adamlar. Seninle dinin dönüşürüm zahmet çek. Samana sen bir sorun var da men nahili zahmet çekip bilyen. Mena yol näme? Bir zahmetin miri şu meclis näme dönüşürüm meclis? Resulullah'ın ýaşaýyşy aýdylýar. Resulullah'ın ýaşaýyşynyň içinden dersler aýdylýar. Gerek wagtynda içinden halal haram hukumlar aýdylýar fiqh Hanefide. Allah iýberen ayetler okylýar. Dur şuna nigmat, dur şuna ilm, dur şuna bereket, dur şuna nur, perişte, rahmat, Hudaý Taala'nın sakineti ýagyp duran meclisini hiç kim şeki ýokdur maňa. Ulukhan bir din ýoluna qadam atmak şu meclise şirket etmekde. Her kim gelse bereket tapyp gider. Tekebbürlük edip bir adam uzruwa gelip bilmeýär, bir adam başga gelip bilmeýär öz ýerine. Tekebbürlük edip jemaat gowgulasyn, meşin açay diýanaş milletin içinde. Şonu bir din gurrun. Her kim tekebbürlük edip meclise gelmeýän adamma şu oturuşun bereketinden öýüne alıp gitmeýän adam öýünde bereketli ýokdur hiç wagtda. Pulun zory, awadalygyň zory, makam ýoly, wiringlik ýoly, tanyşywa ýoly öýüne bereket atap bilmez şol adam. Şu mübarek jeleseden gelip bereket alıp gitmese öýüne de bereket tapamady hiç wagtda. Tekebbürlük edip gelmeýän adam ha. Min näme babdatlarda diýip, näme aýdylýar şo taada, näme ılmaýdylanak, halal haram aýdylanak, ýöne qyssaýdylýar diýip, min bereketinden mehrum adamlar öýünde de bereket tapýan nädir, saçagynda da bereket tapýan nädir, wagtynda da bereket tapýan nädir, zamanynda da bereket tapýan, hiç ýerine bir bereket kesip berendir. Şol Allah'ın nurundan mehrum bolup kesipdir. Bir mundan söyleyeyim delil gerek gel, öýlerini girden görün bile, asıl şol adamyň ýüzi gözüni görseňiz bilersiňiz. Bir merekede toyda bir yerde otyýanňyz, şu meclislere şirket edýän we etmeýän adamlaryň ýüzi gözüni gözden bilýärsiňiz. Jin din gurrun dawy, musulmançylyk gurrun. Allah'ın çeşmesinin akıp duran gurrun. Bu kıyamata çylýdy, hükmen akıp gitmeliler. Köne türkmen aýtmaýarmy, inçiler emma üzülmez diye. İnçiler emma üzülmez diýilýän meclisdir. Biz bir hamana men din ýoluny näme diýinýäňde meclisten makamdyr galma. Şunun özüne ne ılımlar aydıllı, gece sefere gitmen yolları, Resulullah'ın yaşayışı, ashab-ı kiramın zahmetleri, sen din yoluna zahmet çekmeklen, hacılardan çürüyüm dua ettin, oturuşun öyle, hayır dualar, bundan anarda bereket ne olmalı? Yeni bir yolu, Kur'an-ı Kerim'i özün öğrenmek ve Kur'an-ı Kerim başka kişilere öğretmek. Bir şerti ki amalı bilen.
basır koymalı zat diýär. Beşertiki amaly bilen tejwid okuyan qarijallar, tejwid ders berýän qarijallar beter ulaqan hyzmatlar edýän işiňiz. Hükmen Kur'an-ı Kerim'in amaly gerektir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir gün narahat bolup bir zat aýdypdyr. Kıyamatda nöwnçäk men dünýeden geçemde İslamiyet ýitamasa diýipdir. Sahih hadis haşy. Peygamberin mübarek dedi. Ohum sahabalar mir aýdypdyr. Ya Rasulullah näjile ýitsin diýipdir. Bir de Kur'an milyas diýipdir. Oğlan şoňda Kur'an öwredir. Olada oğlan şoklaryny Kur'an öwredir. Olada oğlan şoňy Kur'an öwredir. Kıyamata çeli gider daşy jere diýipdir. Peygamber men näme diýipdir? Yahudilerin elinde Tevrat yok diýipdir. Tevrat okuýmaýarlar diýipdir. İncil okuýmaýarlar diýipdir. Amal etdilermi şolar bir zadyna diýipdir. Ýöne okuyup bäle amal edenaklar diýipdir. İçinin sırrından haberleri yok. İçinin manalarından haberleri yok. Halal haramından haberleri yok. Ýöne gezip bäle bir zat peýda bolarmy şolar kıyamatda diýipdir. Aham sahabalar oturuverdiler. Kur'an-ı Kerim amaly bilendir. Kur'an-ı Kerim Allah indiripdir, amal etmeden çirim. Biz biri meclise şirket etmek. Biri Kur'an-ı Kerim öwretmek ve öwrenmek amaly bilen bile. Amalyny biljek bolsaňda bir meclis lazımdır. O şoňa meňleş meclisler lazımdır. Yine biri bir doğununma, başka yerlerde dayınma, çıkanın atin hem sayan, yürüyüp çık burun bar öyünü. Haman bir haram işi var, ediyen bir günahı var, havlukman uğrun tapacak deysen taparsın. Şoň öyüne aşyn bar, yürüyütüşü haram, halal bir düşündüreyinli. Beytmedi, her yer bir mizennete koymak qawdır di. Men açık sada din yollarına idiotine hizmet etmem. Hayırda adın mizennetinde koymalılar diye. Bir dünya namarttır, bir vefadır. Bir yerden adam bir yerden bir mikroplar gel akana adam yıkayanlar ha. Dünyada mennipirin, kaviterin, mertler kılyancak bol hayanlar ha. Şeytirip çık aytmalı. Bir de din yoluna zahmet. Ya mesela bir Kur'an-ı Kerim meclis, yaşın meclis, yaşın meclis, ulamaların hak meclisi var. İhtilaf, fırqa, bir onumun yıkmak meclis değil olsa, dosun idinden mariyan, yürüytü şonu yürüğün aviye. Şide aydılyan zadı eşitsin, şide bilsin, bar idinden varıp, zahmet çekip, o yadı ya ham yeni gelin mi deyip, emme sen yadamayan, şunu diyale dine hizmet etmek. Bir şey ulamalan bir din gurrunu yayrasın deyip zahmet çeksen, yine şuna diyale din yoluna kadam atmak. Ey cemaat Muhammed Peygamber Aleyhissalatu vesselam, şu din üstün, Müslümançılık üstün, şu Allah'ın hükmü yürüysün deyip her kim kadamın atsa, şola adama cehennem haram diye aýdypdyr. Ine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ulaqan aydan sözi. İnşallah inniki hefte jenge Tebuk'a gaşyn, ewe gaşyn sürüp gider. Hak Resulullah'ın awadan ýaşaýyşyny Allah Taala dünýäňiz ahiretiňiz awad etsin. Has bir gecele saat 8:30 bolupdyr. Geceleri orta uzak, dostlarınızı düşündürün, elinden tutun. Meclisi şirket etsele, yüzüğüzleri öýleri bereketli bolar. Allah Taala iman abruydan ayırmasın. Hudaý watanymyz emniyet bolsun. Abruy yürüysün, mehabbet yürüysün, öýlerde bereket yürüysün, izzet, şerafet yürüysün. Allah Taala dünýäňiz ahiretiňiz awad etsin inşallah. Bir alham üç kul huvallah okuyun, ötüllemdiň ruhuny da bahş eder. Ýene de mahsusan hajda merhum bolan, Arafada, Cemaratda merhum bolan hemme hajda gollamda dua edersin inşallah. İhlas bilen okuyun, inşallah iýinden ihlas bilen dua edersin. Auzu billahi mineşşeytanirracim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Hacı Eyyubi şana ahuna amin. İlahi amin. Hamid canni bir qawaglan madi pahi meridiyati tefsire qalman gelerdi. Bar hoca nefes bender Türkmenden ihlas bilen dua et. Beyli kemarizlara da kumada yatanma, ICU'da yatanlara va kan qağıllar iyi vertirle. Amin can Huday. Huday kuvvet versin. Huday ansad etsin. Huday yarları olsun. Huday ötüllere rahmet etsin, mağfiret etsin. Huday qalallara kuvvet versin. Huday vatanımız emniyet bolsun, abadan bolsun can Huday.
İlahi amin. Dinimiz, dünyamız abat bolsun can Hudaý. Mescid medreselerimiz yürüyüp dursun can Hudaý. Cumga aytlamız yürüyüp dursun can Hudaý. Amin ya ilahel alamin. Sada millet, arasta millet, necip millet kabullar inşallah. Giyeceğin içinde Resulullah'ın yaşayışının iyidinde. Amin ya ilahel alamin. Birahmetke ya erhamer rahimin.